Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin kema yenbagi li celali vecihi ve azimi sultanih. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala we Tekaddes hemmäňiziň taat-u-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz we tamam duaýy haýyrlaryňyz, Hudaý üçin gadamlaryňyz we adymlaryňyz Allah Teala lutf-u keremi bile kabul edip-de, Hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowum-u-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzy birliginde, ittihatda, dinimiz, dünýämiz abatlykda ýaşaýlyň inşaallah. Inşaallah, bi gijede-de Hudaý köklediginden gözümiziň nury, başymyzyň täji, Rahmeten lil alemin Muhammed Habibullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek 58-lenji ýaşynda Medine-i Münewwerä barandan bäşilenji ýyl, hijri kamarydan bäşilenji ýylda bolan waky'a Jengi Ahzab, Ahzab urşy, Inşaallah howlukmany, wagtyňyzda ezafa haşiýe gürrüňde gitmäni, içinden heý bir muhim almaly derslerini alyp, Hudaý köklediginden ugrarys inşaallah. Bir ýyla golaý 50 ýedilenji ýaşyndan tä 58-lenji ýaşyň içine barýança emniýet, salamet, mantygy aram bolupdyr. Medine-i Münewwere we döwregi. Emma birniçe hepde mundan ozal Gürrüňi geçipdi, Medinede ýaşaýan ýehudilary Pygambarymyz bir gürrüňleri bolup, olary Medine-i Münewwereden kowmaly bolupdy. Oňam ol ýehudiler Medine-i Münewwereden kowlan ýehudiler ýene-de Pygambarymyzdaky ýagdaýlary tehemmül edip bilmäni, Içi garalyk edip, hesadet edip, bahylçylyk edip, göriplik edip, şi oturyşyp turuşýanmişler, Bir zat edeýliň bi yslam we musulmanlaň eleýhine diýip, öz-özleri içi ýanyp barýan. Oham bular üýşüp, Wettefekat kelimetuhum alet-tewejjuh ilel kabailil arabiýe. Hemişe-de aýdýan, şil aýdylyp duran gürrüňlede musulman kafyryň elindäki musulman kafyryň elindäki taryh kitaplardaky dagyk gürrüňler ha. Ýöne musulmanlary öwüp, kafyry ýamanlap, ýöne bir gürrüňle bilen aýdylýamyka diýip dagy bolsa bolamaly diýip pikir da gelamasyn. Hatda ýahudileň özüniň-de taryhynda sept bolan kitap şi, gürrüňler şila. Beherhal, bular üýşüp, Medineden kowlanlar, Mekgä baraýlyň, Mekgäň kafyrlaryny gaýta bir çozduryp üýşüreýliň, Medinä bir dofuldyraýlyň diýipdirler. Eý musulmanlar! Eý mu'minler! Şu bir gaty bir düşünmeli gürrüň ha şu. Şul aýdyp durulan gürrüň ýahudileň gürrüňi ha. Ýagny bir ýahudileri ki biz Allaha imanymyz bar diýen millet ha. Ýagny bir ýahudiler ki ýüzlerçe ýyl Medinede gözleşip oturan müşrikler, Mekgeden haçan Ahmat diýip bir pygambar çykar, Muhammet diýip bir pygambar çykar aleýhissalatu wesselam, biz şoňa halkdan önçäk musulman bolarys, halkdan önçäk iman getireris we şoňa arka bolarys diýip gözleşip beren milletler haşyla. Bular näçe ýyl ine çykmaly wagty boldy, ine Mekgeden bir pygambar çykmaly wagty boldy, ine bir pygambar çykmaly wagty boldy diýip uly milletiň arasynda gürrüň edýän milletler haşyla. Kur'an aýdýar, Allah aýdýar, Allah tebaraka we teala aýdýar. Elem tera ilellezine utu nasiben minel kitabi Hudaý aýtýar, Eý, Muhammet pygamber, aleýhissalatu wesselam, bi ýahudylara gözle diýipdir. Özleriniň sowady bar, ylmy bar, bilip durup saňa bahylçylyk edip otyr şular diýip, Kuranda-da şeý diýýär. Elem tera ilellezine utu nasiben minel kitabi. Özleri bir basawat adamlar şular. Özleri haky bilip durup, saňa şeýdip otyrlar, görsene bulary diýip, Hudaý Kurany Kerimde aýdýar. Inşallah işdä bireme gürrüň ederis. Gysgajyk-da bolsa, hemmesi şyň nämäň üstüne bolupdy? Eý, hemmesi şyň nämäň üstüne bolupdy? Bahylçylygyň üstüne bolupdy. Hasadatyň üstüne bolup otyr. Içigaralygyň üstüne. Nägadar biderek zat. Bir adam ýaşap gelip be, zindigisiniň içinde birje bernamasy bar. O-da näme? Fakat şu tarafy ýykmaly. Başga aslan maksady ýok. Birje däne maksady bar, o-da näme? Şo tarafy, hamana şu ýehudi Muhammet pygambary ýykjakdan. Ondan başga asyn bernamasy-da ýok, fikri-de ýok, maksady-da ýok. Şondan sogap tamasy barmy? Ýok. Ahyret tamasy barmy? Ýok. Bu zatlar oň pikrinde ýok. Bahylçylyk diýýärleri, hesadet diýýärleri, içigaralyk diýýärleri bijirek adamy zelil etýän-ha. O tarap her kim bolsun, oň menen işi ýok ol. Ýykmalydan ol şony. Şony döwmeliden, şoň aýagyndan asylmalydan. Her näme bernamele bilen bolsun. Indi göreýli näme etýär bular. Bular pygambarymyzyň bernamasyna bahylçylyk edip, Weý bar musulman molla sen. Sen bilip otyň ahym hakdygyny. Imana gir gönenna. Muhammet Habibullaň sahabasy bolla. Içi gara bolansoň nesip etmeýär. Içi gara bolansoň nesip etmeýär. Içi habis bolansoň, içi möjekden doly bolansoň nesip etmeýär. Ders almaly şu gürrüňden. Bular üýşüp Mekgä barypdyrlar ýaňky ýahudylar. Näme diýipdirler? Mekgä baryp başdaklaryny, kafirleň başdaklaryny üýşürip, Biz Medinäň ulamalary, ýehudileň çuňňur köfi gören ýaşululary diýip barypdyrlar. Nahnu ma'akum hatta nesta'sila Muhammeden sallallahu aleýhi we sellem. Eý Mekgäň kafirleri diýipdirler, ýehudileň ulamalary-ha. Lep, Muhammet pygamberi oglundan beter gowy tanaýanmyşdyklar sallallahu aleýhi we sellem. Hakdygyny bilýänmişdikler-de. Oha Mekgäň kafirlerine baryp aýdypdyrlar. Biz size arka boljak şu Muhammedi düýbünden dargadaýlyň-da diýipdirler. Düýbünden neste'sile diýdigi arap dilinde düýbünden goparyp aýraýyl diýdigi. Hatda neste'sile Muhammeden şu Muhammedi düýbünden goparyp aýraýyl diýsin diýipdirler Mekgä baryp ýaňky ýahudiler. Oňa Mekgäň kafyrlary begenipdirler. Mekgäň adamlaryny üýşüripdirler. Eý millet, eý Kureýş diýipdir. Şu gelip beren adamlar ýahudileň ulamalary-ha, eý, olar çuňňur-çuňňur adamlar ha şular diýipdirler. Molla adam ha şular diýipdirler. Şulardan sorap görüň, biz butparaslaň, biz Mekgedäki kafir Kureýşiň ýoly barýan ýoly hakmy ýa Muhammediň ýoly hakmy şulardan soraýlyň-da diýipdirler. Aý, ajap gowy boldy. Üýşüp, ýahudileň ulamalarynyň ýanyna daşyna üýşüp sorapdyrlar. Ýa ma'şaral ýahud, entum ehlul kitabi wal ilmi. Eý ýehudiler! Medine tarapdan gelen ýehudiler! Siz heý bir çuňňur bilimli, köpi gören alym adamlar! Biz Mekgede ýaşap bäs, biziň ýolumyz hakmy ýa Muhammediň täze alyp barýan ýoly hakmy diýip sorapdyrlar. Ýehudileň alymlary näme diýipdir? Bilip durup aýdyp duran keplerini görüň munuň. Haky görüp durup, özleri-de biz Hudaýa imanymyz bar diýýän, bir towar şu mahal şeý diýýär-de, Ýahudiler-de Hudaýa iman bar diýip, şolaryň tarapyndan defa eden bolup otyr. Häzir öz Hudaýyny tanaýanaka şu kepläp duran. Häzir Resullaň näçe ýaşy bar diýseň şony bilenaka. Häzir Alhamyň manasyny bilenaka. Kul huwallaň dakyk mana, dakyk, ýöne bir müzenneräk manasyny aýt diýseň bilenaka. Çuň ýyrsyrap, kafiriň tarapyndan defa eden bolup otyr. Be-her hal oňa girmäýli häzir. Ýahudylar näme jogap beripdir Mekgäň kafirlerine? Allahümme entum ewla bil hakky minhu. O Hudaý şaýatdyr diýipdir. Siziň ýoluňyz dogrudyr diýipdir. Mekgäň kafirlerine. Allahümme Hudaý şaýatdyr diýipdir. Siziň barýan ýoluňyz gowy diýipdir. Edip bulaň owadallap ýalan kep aýdyp durşularyny. Meger siz diýipdir, Käbäni saklap beren siz dälmi diýipdir. Musafirden gelenlerinde Aby Zemzem siziň eliňizde bolup, halky suwaraňyzakmy siz? Siz olukan hytmat etýäňiz diýipdir. Meger Muhammet musulmanlar şu hytmaty etýärmi diýipdir, aleýhissalatu wessalam. Heý siz diýipdir, düýeleri, sygyrlary damak çalyp, damak çalyp sadaka berýäňiz diýipdir, butlaň öňünde diýipdir. Heý şolar şeýdip sadaka berýärmi diýipdir. Bu belli dälmi näme siziň barýan ýoluňyz dogrudygyny diýipdir. Şul aýdýan gürrüňim hut Kurany Kerimde bar-ha. Sure-i Nisa'da bar. Men aýalaryny okyp terjimesini aýtsam, biter uzak boljak. Elem tara ilellezine utu nasiban minel kitabi yu'minuna bil jibti wat taguti we yekuluna lillezine kafaru haulai ahda minellezine amanu sabila. Siziň beter ýoluňyz dogry diýip aýdýa. Eý bular bilip durup aýdyp duran keplerini gözle diýip aýatda bar şu Kurany Kerimde bar. Bu gürrüň dursun häzir. Bulary gyzdyrypdyrlar, bular biz amada diýipdirler Medine bilen uruşmana. Kim? Mekgäň kafirleri. Ýahudiler Kureýşiň üstünden tor akana Mekgäň döwregindäki taýfalara gaşyn barypdyrlar. O bir taýfaň üstüne barypdyrlar, olar-da razy ýetipdirler. Üýşeýliň diýipdir, düýbünden dargadaýlyň diýipdirler. Olar-da bolýar diýipdir. Oham Gatafan diýen bir taýfa barmyş, Mekgäň çarwalarynda biter bir jeňçi millet, daýaw millet, özleri-de känmişdikler. Olara barypdyrlar, Gatafan diýen taýfaga, ýaňky ýahudiler. Şul aýdýan gürrüňim ýene aýdaýyn. Taryhy Ýehud diýen kitapda ýehudileň özüniň ýazan kitabynda şoň müellifi aýdypdyr, Men şitadäki ýehudileň biabraýlygyna esef iýýän diýipdir. Ki taryhda şi sebit bolupdyr, Ýehudiki Hudaýa imany bar, butpereste baryp, Mekgäň kafyrlaryny gyzdyrdy Muhammediň üstüne diýip şu gürrüňde bar-da. Taryhy Ýehud diýen ýazan özde Ustad Wil Finson diýen adam şu gürrüňde aýdypdyr men esef iýen şu biziň ata-babalarymyz şeýdipdir diýip, ýani şu gadar aýdýan gürrüňim dagyk gürrüňde. Ondan gürrüň. Soňram-da Kurany Kerimde bar bu gürrüň. Oham bular o bir taýfaň ýanyna barypdyrlar. Üýşeýliň diýipdir, Muhammedi dargadaýlyň diýipdir. Oňam Gatafanyň üstüne barypdyr. Heý bir jeňçi millet, kän millet. Ýehudiler näme diýipdir? Siz eger 6000 serbaz dogrulap bilseňiz diýipdir. Fakat şu Gatafandan ha. 6000 nefer jeňçi uruşmany ökde teýýarlap bilseňiz diýipdir. Ýehudiler. Haýbaryň nagat hurmasy kän diýipdir biziň ýurdumyzyň. Bir ýylky Okaýaýyn, Eý ýedfa'al ýehudu lehum mukabile zalike kulle temri Haýber li senetin wahide. Olara aýdypdyrlar, Eger siz 6000 serbaz bejerip bilseňiz, size bir ýylky Haýbaryň hurmasynyň şodur şuny size bereýli şoň baraberine jaýza diýip diýipdir. Haýbar ýeke bir gat hurmasy kän, şoň bir ýylky miwesynyň şodur şuny size berjek diýipdirler. Içigaralyk şejere adamy zelil etmeli-maý? Bahyllyk şejere adamy dinden daşaltýan-ha. Hasadet şejere adamy betbagt edýän-ha. Geçirmeli gürrüň däl ha bi. Biz öz aralygymyzda ders almaly gürrüň bi. Bir alym bolup, bilýän bolup, molla bolup, Hudaý aýdyp otyr. Bulaň etip duran işini, baryp kafirlere baryp, olara bir gyzdyryp durlar. Size bir ýylky hurmany bereýin diýipdirler miwany. Bir ýylky hurmany bereýin diýipdirler. Olar-da bolýar diýipdir. Bir ýyl hurmany berjek bolsaňyz biz teýýar diýip, 6000 nefer teýýarlapdyrlar özlerinden. Jeňçi, uruşmany ökde, savaşa ökde adamlardan. Şuň adyna näme diýjek? Bu barada pygambarymyzyň bir däne dürdäne kyýamata çenli bizler üçin bir aýdan gürrüňini aýdyp, o hem pygambarymyzyň gürrüňiniň yzyny ýene alyp gideýin. Eý mu'min musulmanlar! Rasulullah aýdypdyr aleýhissalatu wessalam. Wal bagza'u hiyel halika. Ema inni la aqulu tahliku şa'ra walakin tahliku dine Rawahul Bezzar bi senedin jeýid Pygamberimiz aýdypdyr. Rahmetul lil alemin aýdypdyr. Muhammed Mustafa aýdypdyr sallallahu aleýhi we sellem. Eý ummatym diýipdir. Wal bagza hiýel halika. Içigaralyk, bahylçylyk, göripçilik, adamyň içi möý-möjekden doly bolmagy hiýel halika. Şu bir tygdyr diýipdir, päki. Kelle syrylmaýarmy? Tyg. Taraşdyr diýipdir. Tygdyr diýipdir. Päkidir diýipdir, saç syrylýan. Içigaralyk tygdyr diýipdir. O hem pygamberimiz gaýta düşündiripdir. Ema inni la aqulu tahliku şara. Men aýdýan tygym saç syrmaýar diýipdir. Walakin tahliku dine bahylçylyk kalpdan iman syrýar diýipdir. Walakin tahliku dine bahylçylyk kalpdan iman syryp aýyrýar diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Wal bagza hiýel halika. Bahylçylyk, içigaralyk, hesadet, göriplik tygdyr, taraşdyr. Päkidir, sirýänçidir diýipdir. O hem yzyndan aýdypdyr. Ema inni la aqulu tahliku şara. Meň aýdýanym bahylçylyk tyg diýdigim, saçy sirýän tyg däl diýipdir. Walakin tahliku dine, diniňi syryp aýyrýan zat diýipdir, bahylçylyk diýerler diýipdir. Görünip dur-da, ýahudileň bahylçylygy kalplaryndan imanlaryny syryp otyr. Ýahudileň içigaralygy, çün bir adam bahyl bolsa, Hudaý etmesin, Allah Taala biziň kalplarymyzy pak etsin inşallah. Adamyň ýüregine bahylçylyk, göripçilik, içigaralyk düşse, her zada razy bolýan bolmaly. Her zat diýenim näme? Hatda kafir bolmaga razy bolýan bolmaly, şu tarapy ýykmaly-la fakat. Ýahudileň bolup durşuny gör-de. Kuranda bu gürrüň gelipdir, Resulullahyň ýaşaýşynda gelipdir. Ha, taryh şeý diýýärmi diýmeden çürim däl ki, ders almadan çürim. Bu da esasy dersler. Adam içine bahylçylyk girse, her zada razy bolýan bolmaly. Jadugere barjak, tarapy ýykjakdan. Her kime barjakdan, ýykjakdan. Näme bolsa bolsun diýjek. Adam içgaralyk etse, bahylçylyk etse, Hudaýyny ýadyndan çykarýan bolmaly. Hudaýyň gaharyny ýadyndan çykarýan bolmaly. Hudaý saklasyn. O hem tarapa ýalandan zatlar aýdyberjek. Töhmet bolsa bolsun. Walla billa özüm gözüm bilen gördüm diýip alla berjek. O öz görmejek zadym aýtjakmy diýip halan zadyny aýdyberjek. Hulasy her zat oň ýanynda halal haramyň manasy ýok. Näme diýip birje maksady bar şu tarapy ýykmalyna. Zillet dälmi aýşy? Betbagtçylyk dälmi aýşy? Horluk dälmi aýşy? Kösenmek dälmi aýşy? Näme diýjek şuň adyna? Näme daksaň dakaga. Eý, ýaňky Resulullaň aýdanyny öýümize baryp-da aýdyp, içerilemizde, Eý, bahylçylyk etmäýliň, göripçilik etmäýliň, musulman doganyň aýagyndan asylmaýlyň, eý, bijire bolmaýlyň, biz musulman ahym diýip, muny her bir aýtmaly boljak içerilemizde. Doganlaň-garyndaşlarymyzyň arasynda, dostlarymyzyň arasynda, oturyşgalarymyzyň içinde gürrüňe salmaly boljak ha bu gürrüň. Pygamberimiň aýdan kefini gözle. Heý, wagtym dar, ýöne gürrüň şuň üstünde duradym-da men. Saçy syrýan däldir bahylçylyk, iman syrýandyr kalpdan diýdi. Gör bilaň eden işini indi, bir ýyllap size hurmany berjek diýdi. Yzyndan olardan-a 6000, Mekgeden-de näçe müň, näçe müň. Laqad istata'a wafdu yahud an yarji'a min rahlatihi ila al-Madinati al-Munawwara wa ma'ahu asharatu alafi muqatil. Ýigrimi-otuz nefer bolup gidip, Mekgäň döwreginden 10 000 nefer kafir üýşüripdirler. 10 000 nefer şomuga, düşüneýliň şu gürrüňe, 10 000 nefer üýşüripdirler, läp jeňkju uruşmany ökde, daýaw adamdan 10 000 nefer üýşüripdirler. Şomuga Medine-i Münewweredäki musulmanlar zenanalary bilen, çagalary bilen, oglanjyklary bilen bile üýşüreňde 10 000 nefer dä. Pygambarymyzyň sahabalary zenan oglan uşaklary bilen uruşsala-da, ola häzir on müň nefer diýýär. Emme bi ýehudla on müň nefer üýşüripdirler ýyrak gaşyn. Medine-i Münewwere şu düýbünden dargadaýyl diýip ugrapdyrlar. Heýf ki fursatlar iýmeýär, ýogsa ştada goý akyna, fakat wagtym tamam bolýança şu dersden oturybermeli. Emma Jihazy Emniýeti Döwleti Islamy Medine-i Münewwerede gözümiziň nury Rahmetal lil Alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we selleme bi habis, nejis, kesif ýehudileň edip beren işleri kamilen pygamberimize bi habarlar barypdyr. Kamilen bi habarlar ýetipdir pygamberimize. Resulullah jan sallallahu aleýhi we sellem we bi mujarradi husulil Medinetil Munawwara ala hazihil ma'lumat şera'a sallallahu aleýhi we sellem fi ittihadid difaiýetil lazime derrew sahabalarynyň uly kollaryny üýşüripdir. Mekgeden gelen muhajirinlaň we Medinede oturan ensary sahabalaryny üýşüripdir we bu bolan gürrüňleri ýahudileň edip beren işlerini sahabalarynyň mübarek huzuryna ýetiripdir bu gürrüňleri. Eý sahabalarym şijire gürrüňleri bar. Nejis ýahudiler içigaralyklary bilen şi ýagdaýlary döredip bäle 10 000 nefer dagy Medine-i Münewweräk sürüp alyp geljäm mommalyşla diýipdir. 10 000 nefer getirýär, 10 000 nefer-de ýene-de aýdaýyn, Medine-i Münewweräň kiçijik çagajyklary, zenanalary bilen bile sanaňda 10 000 nefere barmaýardy şo muga diýýär. Indi ulukan jeň bolmaly bolýar-da. Muň adyna jeňgi Ahzab diýip aýtýarlar. Jeňgi firkaha diýdigi, jeňgi guruhha diýdigi. Tamam guruhlar üýşüpdirler, ta yslam we musulmany aýyrmaly düýbünden. We emerahum bil jaddi wal ijtihadi. Oňam pygamberimiz bulara gürrüň beripdir. Eý sahabalarym, basymlykda şu gürrüň şular üstümize geljek, daýaw duruň diýipdir. Allah Taala we Resulullahyň diýenini etseňiz hor bolmarsyňyz diýipdir. Inşallah Hudaý biziň arkamyzdyr diýipdir. Inşallah sabyr etsek we takwa bolsaňyz, Allah Taalaň buýrugynyň eteginde dursaňyz, her näçe kän bolsalar-da elinden zat gelmez diýipdir. Oňam pygamberimiz Pespälleň başy bolan, hoşahlaklaň başy bolan, murapbileň başy bolan, terbiýet berýänleň reisi bolan Muhammet Habibullah sallallahu aleýhi we sellem ulakan sahabalaryna meşweret salypdyr, geňeş edipdir. Aýdypdyr, Enebruzu lehum minel medinetil munawwara em nekunu fiha? Em nekunu kariben we nej'alu zuhurana ila hazal jebel? Eý sahabalarym, näme maslahat berýäňiz diýipdir. Medineden çykyp, öwlerinden çykyp jeň edeýliňmi çölde? Bir ýol. Ýa Medine-i Münewweräň içinde galaýlyňmy, goý üstümize gelsin? Bu bir ýol. Ýok, Medineden çykakana arkamyzy daga berip, jeňgi Ohud ýaly edip, arkamyzy şu ýakyn daglaryň birine berip, öwlimizi-de olara goýup jeň edeýlimi? Näme diýýäňiz, maslahat beriň diýipdir. Fekalet taifetun keza we keza, we kalet taifetun nef'alu keza we keza. Oňam sahabalaryň içinde bir topary Medinede duraýlyň diýipdir. Ozal Ohud urşunda-da çykdyk, bireme horlandyk diýipdir. Bir topar ýok çyksak gowy, bir topar näme her kim nazaryny aýdypdyr. Oňam noba Hezreti Selman Farsi etipdir. Hezreti Selman ibnül Islam razyýallahu anh Selman Farsi Isfahandan baran, Fars ýurtdan baran Evvel mejusiýetde ýaşap, mejusiýeti tejrübe edip geçiren adam. Ondan çykyp mesihiýete girip, mesihiligiň ulamalarynyň eteginde terbiýet gören adam. Mesihiýetde ýaşap bäkäde, ýahudylaryň-da kän habarlaryny okaýan adam. Ondan soňram ahyr men hak ýola girmeli bolaryn diýip-de, Medine-i Munawwara gelip, Resulullahyň sahabasy bolup, imanyna gaýym durup, dünýede bir ma'ruf adam, kafir musulmanyň tanyýany, taryhda Selman-el Farsi bolup, bir dünýede sebit bolan adam razyýallahu anh oňa noba ýetipdir. Resulullahyň sahabasy bolup, eger ozal bir mejusiýet bilen geçen bolsa, siňek ölen ýanak bolup giderdi. Eger mesihiýetde geçen bolsa, siňek ölen ýanak bolup giderdi. Dünýe we ahyretde at zat galmardy o bendede. Eger ýehudiýete geçen bolsa, hiç şey bolup giderdi. Zelil hor bolup giderdi ol ýehudiler ýaly. Olar bilip durup imana girmäni bahylçylyk edip otylar. Selman-e Farsi Resulullahyň ýoldaşy bolup otyr. Işdäde muň gürrüňini ýene ederis inşaallah. Resulullahyň sahabasy Hezreti Selman razyýallahu anhuň ruhunyň hoşlugyndan çürimde bolsa inşaallah. Ol Hezreti Bilal ýanak başga ýurtdan gelen garyba sahaba, emma Resulullahyň has adamsy bolan adam. Hezreti Suheýb Rumy Türkiýeden gelen Suheýb ýaly Resulullahyň ýanyna gelip, garyba-da bolsa, Resulullahyň ýakyn sahabasy bolan sahaba. Hezreti Selman Farsi razyýallahu anh ol kepläpdir, Ýa Rasulallah, inna iza kunna bi ardy Faris we tahawwafnal haýla handakna aleýna, fehel leke an tuhandika aleýna ýa Rasulallah? Aý barakallah! Hezreti Selman razyýallahu anh aýdypdyr, Ýa Rasulallah, meň aslyýetim Fars ýurdundan diýipdir. Isfahan tarapdan diýipdir. Aham, biziň ýurdumyzda, ýagny mejusiýetiň içinde oda hudaý diýenleň içinde bir bernama bardy diýipdir. Biziň milletimiz başga bir millet gelip dosuljak bolsa, o tarapda kän bolup basyljak bolsa, obaň daşyny çukur ederdik. O hem aňyrdan gelip geçjek bolsa geçip bilmerdi, çukura girip çykyp gaýtmaly, o hem ony gowy basyp bolardy we aňyrdan gelýän basylardy diýipdir. Näme maslahat bilýäň diýipdir. Biz-de şu Medinäň daşyna çukur gazasak, handak edasak diýipdir. Aham Pygambarymyz, sahabalar hemmesi fe'ajebe zalika el-muslimina Resulullah jan musulmanlar keýf edip, "Eý ajap nazar bi" diýipdirler. Eý ajap maslahat bi diýipdirler. Fe'ajebe ra'yu Salman el-muslimina. Hazreti Salman kime maslahat berip oty? Eý sowatly dostlar! Muhammed Resulullaha maslahat berip otyr. Muhammed Resulullah sallallahu aleýhi we sellem her lähze üstüne Kuran inip duran adam ha. Her lähze Jibril ferişte gelip zat aýdyp duran adam, wahyý aýdyp duran adam ha. O-da näme maslahat berip otyr? Bir kafiriň ýoluny aýdyp otyr-ha. O-da Hudaý diýip ýören adamyň ýoluny aýdyp otyr-ha. Akyl eýesi, ylym eýesi, rahmat eýesi. Resulullah jan näme diýdikam? Beter gowy maslahat diýipdir. Sahabalar bilen tur akyny, ýör ýerini belläýliň, nirän gazmaly diýipdir. Ol Selmana aýtmandyr, Näme diýýäň sen? Men teşebbehe bi kawmin fehuwe minhum. Kafirlere meňzemek boljakmy biziňkide? Agzama kafirleň zadyny! Diýmändir. Ýogsa şony gazsa, kafire meňzedigi bolýar-da, mejusilere meňzedigi bolýar. Ony aýtmandyr. Pygambaryň bir aýdan sözi bar. El hikmetu zalletul mu'min enna wejedeha ahazaha. Ylym diýýäniň, hikmet diýýäniň musulman adamyň ýitigidir, gözläp beren zadydyr. Kafirden tapsa-da alar, musulmandan tapsa-da alar, gowudan tapsa-da alar, pasykdan tapsa-da alar diýipdir. Ylym diýýäniň her kimden tapsaň alybermelidir diýipdir pygambarymyz. Ýogsa pygambarymyzyň bir aýdan sözi bar, Men teşebbehe bi kawmin fehuwe minhum. Kafirlere meňzeseň, gowulara meňzeseň, kime meňzeseň şolardandyrsyň diýipdir. Emme bi pikirde, emme bi nazarda, emme muň aýdýan bernamasynda wagtyky din öwe gitjek. Wagtyky şyň aýdýan gürrüňinde halaly haram etmek bolmasa, gowy düşüneýliň. Wagtyky şyň aýdýan nazarynda-ki kafirleň nazarymyş. Kafirleň bernamasymyşdyk. Kafirleň ýolumyşdyk şo. Emme pygambarymyz görýä, şony edeniň menen bir halal zady haram etdigiň däl we haramy halal etdigiň däl. We şony etmek bilen kafiriň ýolunda bolsa din öwe gitjek. Hudaýyň ýoly öwe gitjek. Kafirler hyt boljak, tutaýlyň o ýoly diýipdir. Ine, musulmanlary, Resulullah jany, yslamy jumudy fikriýe urýan adamlara ulakan Resulullah janyň beren jogaby şu. Aý musulmanlar beter zehinleri beter teňknezer bir zat, bir bir ýalandan oturan ýerinde ýaňky aýdýanym ha. Ne yslamdan habary bar, ne taryhdan habary bar, ne dinden habary bar, ne Kurandan habary bar. Bir zat bir zat eşidipdir, o oturan ýerinde Allah Taalanyň dinine at dakamaýlyň. Resulullah at dakagamaýlyň. Dinimize at dakagamaýlyň. Resulullah jan, heýf ke wagtym az, ýogsa bu baralarda akyl, iman gürrüňleri hyzmatyňyza ýetirerdim. Muň barnamany gözle. Kim aýdyp oty? Salmany Farsi aýdyp oty. Oň aýdýan kefi aýyp däl. Emma Salman näme diýýär? Mejusileň bir ýoly bar diýýär. Kafirleň bir ýoly bar diýýär. Biziň ýurdumyzda bir ýol bar diýýär. Ýaňky gürrüň-de, çukur gazýas diýýär. Pygamberimiz, Men kafirlere meňzetjek bolýaňmy? diýmändir. Kafirleň ýoly bize gerek däl diýmändir. Wagtyky diniňe kömek tutaýlyň diýipdir. Baraýlyň diýipdir. Ýalan gürrüňmişi. Ýöne kefe owadanlama gürrüňmişi. Ýöne bir puş jogapmyşy. Bijini däki diýer ýanak jogapmyş. Ýa muň beraberinde-de jedelleşer ýaly bir gürrüň barmyş. Açykçak gürrüň. Dünýe bilýä, jeňge Handak diýip, dünýe bilýä, jeňge Ahzab diýip, bir-de bolan wakasy. Geleýliň Rasulullah janyň jeňge Ahzabynda bolan wakalaryň yzyny alyp gideýliň. Wa ahaza Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ýa'malu ma'ahum. Pil küleň alyp Rasulullah jan başlapdyr. Sahabalar ulakarrak sahabalar bilen belläpdir ýerini, oham işlemäne başlapdyrlar. Oham şol gazmaly ýeri iki bölüpdir pygamberimiz. Hezreti Selman-y Farsiň ýene-de gürrüň geljekmi bendäň, ruhy şatlygyndan çürimde bolsa. Iki bölüpdir. Şon Medine-i Münewweräň gowy düşüneýliň, hemme döwregi daglyk, daşlyk, duşman gelip bilmeýär. Birje ýeri bar, duşman şondan gelmeli, gaýra tarapynda. Fakat şo taýyny çukur edamaly. Medinäň dört döwregini gazmak gerek däl-ha. Duşman geljek bolsa, birje ýerden gelip bilýär, Medinäň içine dosulyp girip bilýär. Fakat şu arany gazamaly. Aham Pygamberjan sallallahu aleýhi we sellem iki bölüpdir. Mundan meýlesini muhajirin gazsyn, Mekgeden gelen sahabalarym gazsyn, mundan meýlesini ansar, medineli sahabalarym gazsyn diýipdir. Bismillah başlapdyrlar, Rasulullah jan özi bir ýerinden başlapdyr. Fetenafesen nasu ýewmeizin fi Selmanil Farisi razyýallahu anh we kana rajulan kawiýan arifen fil bil fehafri. Hezreti Selman ussa adamyşdyk. Ozal çukur gazyp, guýy gazyp, daýawlygy barmyşdyk. Ozal pil külen gören adamyş, ýer gazmany ökde adamyş. Aha muny sahabalar Selman Farsi bir ýurduň adamsy, Fars ýurtdan-da. Aýa bi muhajirin Medine Medineli sahabalaň, ensarylaň arasyna girmelimi? Ýa Mekgeden baran muhajiriniň arasyna girmelimi? Mekgeden baranlar aýdypdyr, Eý, Selman, sen biziň ýanymyza gel diýipdirler. Näme diýip? Sen-de biz ýaly başga ýurtdan gelen diýipdirler. Selman minna diýipdirler. Aham Medineli aýdypdyrlar, ýok, Selman minna, bizden diýipdir. Dogry başga ýurtdan geldi. Emme sizden kän öwünçä geldi. O şu Gobada-da ýaşap bädi biziň aramyzda. Bir wagt pygamber geler diýip gözleşip bädi diýipdir. Bi biziň güruhymyzdan diýipdirler. Özi bir hoşluk gürrüň bolup duran, jeň gelýär öwde. On müň nefer goşun gelýär kafyrlardan. Ynam pygamberimiz eşidipdir. Sallallahu aleýhi we sellem. Rahmatul lil alemin eşidipdir. Muhammed Habibullah eşidipdir. Näme gürrüň bar diýipdir. Onda ýa Resulallah Salman muhajirilla bizlerden diýä, Ansary bizlerden diýip aýdýar diýipdir. Resulullah jan bir gürrüň aýdypdyr. Heý gönenen Salman razyýallahu anh. Pygamberimiz aýdypdyr, Salmanu minna ehlil beýt. Salman meň öz içerimden, öýümden hesap diýipdir. Salman minna ehlil beýt. Salman meň öýümden hesap, meň ogul-gyz doganjygym hesap diýipdir. Ne Mekgeli, ne Medineli, eý bir dereje näme? Hemen asmanlardan uçurdy ki göňe. Selman minna ehlil beýt. Selman meň içerimden hesap diýipdir. Öz ýanjazyny işletipdir. Adam imana girse, Rabbimiz Allah Taalaň muhabbetine girse, Resulullahyň ýoluna girse, oň taýfa bilen işi ýokmuş. Oň aňyrsy bilen işi ýokmuş ha bir zat. Bilal ýerden geldi. Dogan garyndaş, ene-atasy ýok, Resulullahyň azançysy boldy kyýamatda çenli. Selman Farsi ýerden bardy. Dogan garyndaş ýok, bir gürrüňini aýdaýly inşallah bireme. Ýerden bardy. Resulullahyň içersi hesap boldy. Içersi. Suheýb Rumdan geldi. Näme boldy? O barada aýat inipdir. Rabiha Suheýb, Rabiha Suheýb pygamberimiz aýtdyr. Eý gönenen Suheýb, eý gönenen Suheýb diýipdir pygamberimiz. O barada aýat inipdir. Bir wagtda Salman bu ýurtdan bardy, Farsdan bardy, Isfahandan bardy, Resulullahyň içersi hesap boldy. Ebu Leheb pygamberimiziň dogruja agasy, dädesiniň dogany, behterin nesebiň içinde, behterin nesebiň içinde, behterin taýfaň içinde hem Resulullahyň agasy, gapy-gapyda hemsaýasy. O ýerek bardy. Ol tebbet ýeda Ebi Leheb bolup, o dargap gitdi. Tebbet ýeda Ebi Leheb bolup gitdi. Resulullahyň agasy we hemsaýasy Salman bir ýurtdan baryp nämä ýetip otyr? Salman meň öýümden hesap diýip otyr. Salmany islam din ýere getirdi. Ýerek ýetirmedi. Emma kafirlik Ebu Lehebi ýerek sokmady. Ijtema'an nasu zate ýewmin ýetezâkerûnel ensâbe. Bir wagt sahabalaryň arasynda bir hezreti Salmandan birje gürrüň aýdaýyn. Bir gürrüň-de aýtmaly däl bula barada. Ýöne kefimiziň sürüp barşy bulaň içinde bolmansoň bir gürrüň aýdaýýas. Ýogsa müň gürrüň aýtmaly az onda-da bulardan çyrim. Bular bir derman adamlar. Bular bir bereket adamlar. Bulaň gürrüňleri ynsanyň zindigisine lezzet berýär. Bulaň gürrüňleri ynsanyň ýaşaýşyna bereket berýär. Bulaň gürrüňleri ynsanyň kalbyna iman berýär. Bulaň gürrüňleri imanyň nuruny artdyrýar. Bulaň gürrüňini agzaňda agzyň süýjüýär. Bulaň gürrüňleri hakykat gürrüňler. Bulaň gürrüňi 1400 ýyl bolupdyr. Ýaňy bolup duran ýanak biduni taassup insan keýp edip otyr. Bir wagt sahabalar üýşüp oturanda, o hem her kim ata-babasyndan gürrüň edip duranmyşdyk. Biziň kakamyzdan palany bardy, biziň babalarymyzdan palany bardy, palan bir pählewan geçipdi, palan bir näme geçipdi. Hezreti Salman-da oturanmyşdyk. Am Hezreti Salmana aýdypdyrlar, Ýa Salman, intesib! Heý Salman, sen ata-babalaňdan aýt-da diýipdirler. Ýa Salman, intesib! Aňryňdan keple-dä bireme diýipdirler. Bir dustana gürrüňmişdika. Hezreti Salman näme diýipdir? Razyýallahu an. La a'rifu li aban, welakinni Salman ibnul Islam. Men-ä ata-babalarymyzdan bu gürrüň bilemak diýipdir. Ýöne meň adym Salman, dädem-de Yslam diýipdir. Adam ozal şu gürrüňlerden habary bolmasa, hä muň dädesiniň ady Yslamow diýjek-dä. Ýok, dine Yslam aýdyp otyr. Welakinni Salman ibnul Islam. Bir mu'teber taryh kitapdan Salmanyň gürrüňini gözläýin diýdim düýn öňňin. Şonda şu näme diýipdir? Salmany tanydanda. Her adam aýdanlarynda özüni, dädesini, kakasyny aýdylýar-da, Salmana näme diýipdir? Huwa Salman ibnul Islam diýipdir-de. Taryhda sebit bolupdyr şu. Salman din Islamyň ogly diýdi-de. A sen adyna şony goýupdyrlar. Salman ibnül Islam diýipdir. Salman dädesi kim? Dädesi dini Islam diýdi. Men diýipdir, belli dädem ata babalarymdan gürrüň bilemak diýipdir. Ýöne men diýipdir, dini Islamyň ogly diýipdir. Walakinni Salman ibnül Islam radiyallahu an. Ýene bir pygamberimiziň sözüni okaýaýyn şu barada. Pygamberimiziň bir aýdan sözi bar, Eý, mu'min musulman! Ikimiz şundan ders alaýly, oham Resulullahyň gürrüňini yzyna alyp gideýin. Pygamberimiziň bir aýdan sözi bar şu barada. Ýöne bu gürrüňde aýdaýyn, ders alan alar, özi peýdalanar. Ders almadyk almar, özi gijä galar. Din diýenleri, Kuran diýenleri, Resulullah diýenleri, bir dürdäne sözler, o innemäni bilen ýykylýan zady ýok. Heý, bir gaýym ol. Ol ýedi gat asmanyň üstünden ýedi gat ýeriň etegine aşyn geçiglik mäkäm sütün ol. On kişejik adamjyk, aý men innemeýän diýeni bilen ýykylýan, ýykylýan, gymyllaýan zady ýok oň. Beter mäkäm ol. Ol Allaň buýrugy ol. Ony adamyň özi titräp ýykylamasa, ony üfläp, itikläp, bir zadyň zory bilen, bir makam bilen, owadanlyk bilen, pul bilen, bir zat bilen itikleşdirip, gymyldadyp bolanak ony. Ol din gürrüň ol. Ol Allah Taalaň buýrugy. Ol Hudaý atypdyr ol haky. Adam bir muşek atanda birnäçe ýeri dargadanyşyk bolýar-da, Hudaý aýdýar, Bel naqzifu bil hakky. Men Hudaý haky atdym diýipdir. Hudaýyň atan zady näme bolar? Ýer gögüň ýarmaly bolar Hudaýyň atan zady. Bel naqzifu bil hakky. Men Hudaý haka atýan diýipdir. Men Hudaý haka atýan diýipdir Allah Taala. Adam bir zat atanda bir ýer zat dargadyp barýar. Hudaýyň atan zady ýedi gat asman ýer hemme ýerden baýat ýörüp durmalydyr. Hiç çäre ýokdur. Am bu barada bir gürrüň aýdaýyn, ders alan alar özi öwe düşer. Ders almadykda almany zelil hyt bolup dünýeden geçip gider, eline zat gelip bilmer ol. Pygamberimiz aýdypdyr, Men abta'a bihi amaluhu lem yusri' bihi nasabuhu. Rawahu Muslim hadithun sahih. Pygamberimiz aýdypdyr, Men abta'a bihi amaluhu lem yusri' bihi nasabuhu. Rawahu Muslim. Bir adam Amaly salyh etmese, amaly salyhy şony ulukan derejelerden alyp galsa, ýagny amal etmeýär we kän derejelerden-de galýar, lem ýusri' bihi nesebuhu. O hem amal etmänsoň kän derejelerden galdy-da, Hä, sen palanyň oglumy, sen falanylardanmy, sen gel ýokarrak diýiljek däldir hiç wagtda diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Men abta'a bihi amaluhu lem yusri' bihi nesebuhu. Bir adam amaly salyh etmäni kän derejelerden galsa, hä sen falanylardanmy, sen palanyň nimemi, heý teberrik bir zat, sen şoň oglumy, gel sen ýokarrak diýiljek däl diýipdir Hudaý Tagala. Resulullahyň sözi şu. Sahyh hadysda. Iman we ameli salyh ynsany ýokarrak çekýär we imandan daşlyk, ameli salyhdan daşlyk-da ynsany etekläp, etekläp eltýär. Ýöne ki sowadallany bilen, zereňlik bilen, agzyny dolduryp kepläni bilen, palan, palan, palan diýeni bilen adam birje gadam, bir gadam, bir garş, bir gaş, bir hülläkde süýşüp bilmez, duranja ýerinde durar. Etek gaçsa gaçar, ýokaryk çykyp bilmez adam. Ýöne gürlemek, harlamak, keplemek, bir zat, bir zat duran ýerinde adam özüni aldamaly däldir. Hudaý näme diýýär, pygambar näme diýýär, Resulullah näme diýýär, näme gürrüňler geçipdir, hakykat gürrüňleri geçipdir, näjüre ynsanlar hoşbagt bolupdyr, näjüre ynsanlar zelil bolupdyr. Bir taryhda bir hakykat gürrüňle bar, senetli taryhlarda girsek utarys. Girmän galsa adam hor bolar. Beherhal sahabalar Salman bizden diýipdir, bir tor bizden diýipdir, Resulullah jan Salman menden ehlil beýti, men içerimden hesap diýipdir. Berekellah Salman razyýallahu anh. Hudaý razy bolsun, ruhuny şad etsin. Şatdyr inşallah, bi iftihar. 1400 ýyl soňram türkman iliň içinde oň gürrüňi agzalyp iftiharyndan aýdylyp otyr. 1400 ýyl soňram bir türkman iliň içinde türkmen doganlaryň arasynda Salman diýip bir adam geçipdir diýip iftiharyndan agzalyp otyr. Allah Taalaň mähebbeti, Resulullahyň mähebbeti ne gadar insany eziz etýär. Ne gadar insany derejelere galdyrýar. Agzalmanlygy bilen oň derejesi kemelmer ha. Eý kepläp duran özüme aýdýan ders almaly gürrüň we eý eşdip duran doganjyklarym ders almaly gürrüň. Hulasa Resulullahyň ýanynda bolup inşallah 5 dagyga ýene gowy wagtymyz bar. Sahabalar işläpdirler. Kanal ashab radiyallahu an yankuluna turaba fil makatil. Dökülmeýän ulakan sebetleri, legenleri barmyşdyk. Bedere gaplary barmyşdyk. Şoň gum guýup, gum guýup, aňyrrak çekip, aňyrrak gidip, we kanu iza raja'u bil makatil ja'alu fiha al hijara. Gazyp başladylar da indi handagy çukury. Gum äkidip, beýräk äkidip, dagdan-da daş getirýärmişdikler şoň içine. We kanu yasturun al hijara daşlary setir-setir goýýarmyşdyklar. Şol çukuryň agzynda aňyrrakda. Duşman gelse, ok tamam bolsa daş bilen dofulmadan çürim. Daş-da bir difaýy olara gowy zat bolar ýaly. Howa-da sowukmyş. Heý bir sahabalada kynçylykdamyşdyk. Heý bir-de ajygýanmyşdyklar. Duşman-da her lähze gelip ýetse-de ýetamaly, şu kynçylygyň içinde Resulullah sallallahu aleýhi we sellem-de sahabalarynyň ýagdaýyny görüp, Sahabalarynyň biriniň bir gowy goşgusy barmyşdy. Gygyryp hemme sahabalaryny eşitdirip, Resulullah janyň özi sahabalar aýdýar, Men gördüm Resulullah jan eline pil alyp gum guýup duranlygyny, küleň bilen daş kakyp duranlygyny, sebedi alyp gursagy bilen çekip duranlygyny gözüm bilen gördüm şolaň arasynda özi mübärek zähmet çekip, ýöne ýalandan gürläp harlap oturmany merdi amalmyş, belki merdi amallaň reisi we başymyş. Oňam Resulullah jan goşgy okyp, sahabalarynyň ruhylaryny galdyrýanmyşdy. Goşgusy şi. Allahümme lewlallahu mehtedeýna we la tasaddakna we la salleýna fe enzilne sekineten aleýna we sebbitil akdame in laqaýna innel aadi kad bagaw aleýna we in aradu fitneten ebeýna Sümme ýemuddu sawtehu bi ahiriha Rawahul Buhary fi kitabil Magazi senetli dagyk gürrüň ha. O hem ahyrynda we in aradu fitneten ebeýna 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 diýip gygyrýarmyşdyk Resulullah jan. Sahabalar-da hoş bolup, olar-da şu goşgyny gygyryp okyýarmyşdyklar. Manysyny aýdaýyn. Eý bar Hudaýa, seň lutfuň bolmasa bu ak ýoly biz bilmerdik. Eý bar Hudaýa, Seň lutfuň bolmasa biz sadakany näbileýli, namazy näbileýli. Eý bar Hudaýa, Seň lutfuň menen Seň diniňe kömek etjek bolup durus, bizi ýüregimiz aldyrajak bolýa, biziň ýüregimizden aldyramany aýyr, bize bir jaýlyk iberewer. Eý bar Hudaýa, aýagymyz birime titrejek bolýa, biziň aýagymyz titremesin, aýagymyz gaýym dursun. Innel aadi kad bagaw aleýna we in aradu fitneten ebeýna, ebeýna, ebeýna. Duşmanlar bizi dinimizden azdyrjak bolýarlar, biz-de dinimizden azamarys, azamarys, azamarys diýip, Resulullah jan goşgyny okyp, sahabalaryny şeýtdirip, hoş edýänmişdik. Hudaý Tagala imany abraýdan aýyrmasyn inşallah. Inşallah indiki hepdede bi handagy gazyşlary, bolan wakalary, howlukmany içinden almaly dersleri bilen Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Hudaý Taala iman, emniýet, abraýdan aýyrmasyn inşallah. Dünýe ahyr görjegimiz gowulyk bolsun. Allah Taala özüniň we dostlarynyň mähebbetini bersin. Emniýet bolsun. Mesjitlerimiz, medreselerimiz ýörüp duran bolsun. Içerilerimize mähebbet bersin. Daşda ýakynda işläp, halal çörek diýip, ýa hytmatda gezip beren Allah Taala hemmelerine ýar bolsun inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sure-i Felak we Nas goşup okyp, il-günümize doga edeýliň. Okyberiň. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Pira ilahi amin. Hatmy Kur'an-ı Kerimler, tesbihler, tehliller bar diýipdir inşallah. Muşkilli dogalar bar diýipdir. Il günümizde doga edewer. Ilahi amin jan Hudaý. Iman, emniýet, abraý, agzybirlik bolawersin jan Hudaý. Ilahi amin. Içerilerde-de agzybirlik, mähebbet bolawersin. Talak meselesi gaty köpelip barýar. Hudaý kalplara mähebbet bersin. Ilahi amin. Hudaý agzybirlik bersin. Amin jan Hudaý. Kabuldyr inşallah. Hudaýdan gaty umydymyz kändir. Kabuldyr inşallah. Bir eller boş goýmar inşallah. Ilahi amin. Amin ya ilahel alemin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya ekremel ekremin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Gaýrat ediň. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaň.